Dermanhanalardan awtdal hasap başyk terminallarynyň oturdulmanlygy sebäpli şu günler Mara welaýatynyň dürli künjeklerini ýaşaýjylar derman satyn almakda uly kösünçlikleri başdan geçirýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 15 fevralda habar berdi. Yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä tölew terminallary diňe bir dermanhanalarda däl eýsem köp sany dukanlarda da oturdulmandyr. Habarçynyň maglumatlaryna görä esasan oba ýaşaýjylary maliýe problemalary bilen bagly köp kynçylyk çekýär. Şäher ýaşaýjylary talaw arkaly aýlyklaryny awtlaşdyryp bilýän bolsalar da oba ýerleriniň ýaşaýjylary öňki aýlarda hyýaly bank kartlarynyň puluny awtlaşdyrmakda uly kösünçlikleri başdan geçirýärler diýip bir ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy bilen gurrundaş bolan ençeme ýaşaýjylar dukanlarda we dermanhanalarda tölew terminallarynyň işlemeýändigini aýdýarlar. Dermanhanalary barýan adamlaryň sany sajagy ýok, emma köp adam derman satyn alyp bilmän ýygyna gaýdýar diýip beýleki bir ýaşaýjy gurrun berdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä welaýatyň dürli künjeklerine ýerleşýän hususy dermanhanalarda tölew terminallary oturdulmandyr. Ýurduň sowda nokatlaryna tölew terminallarynyň oturdulmagy boýunça bary bolan meseleler golaýdy hökümet derejesinde boyun alındy. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 10 fevralda ykdysadyýet we maliýe ulgamlary boýunça geçiren iş maslahatyna bu problema üns çekdi. Prezidentiň belliklerine görä käbir banklaryň awtdal hasap başyklary ornaşdyrmak bilen bagly haýal ýagyrlyga ýol berýär. Şeýle-de döwlet başlygynyň maliýe resmiýetlerine ýurtdan awtdal hasap başyklarynyň meçberiniň 40 göterimden ýokary bolmagynyň gazanylmagyny talap etdi. Hususy dermanhanalara baranyňda kassada terminal ýok. Terminal diňe barlygçylaryň gelirine gawatlap oturdylýar diýip bir marly ýaşaýjy gurrun berdi. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçysy 8 fevralda ýakyn günlerde Mara welaýatynyň edara karhanalarına Aşgabatdan barjak barlygçylara garaşlyan onu habar berdi. Ýöne Azatlyga ma'lum bolan soňky maglumatlary görä yerli ýaşaýjylar barlyglara kän bil baglamaýar. Olar barlygçylar barlyg geçirmän dermanhana ýerlerine salgy salýarlar we şol sebäpden köp hilegärlige göz ýumulýar diýip ýagdaýdan habarly bir çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň maglumatlaryna görä dermanhanalarda wagty geçen dermanlara da duş gelse bolýar. Dermanhanadan derman satyn alanyny onuň yaramlylyk möhletine seretmän derman satyn alýan adam köp. Bir derman alanyňdan soňra ol derman ýygyna kabul edilmeýär. Näsaglar sagalsa razy diýip olaryň howsarlary bir topar berge batyp derman almaly bolýarlar diýip ýene bir marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Beýleki tarapdan habarçynyň tasdiklamagyna görä çykalgysyzlyk sebäpli gizlin derman satýan hojalyklardan derman satyn almagy isleg bildirýän adamlar hem bar. Gizlin derman sewdasynyň aýratynlygy yerli ýaşaýjylara görä olardan karzyna derman soramagy mümkin var. Ýöne dermanlar has gymmat bahadan satynýar. Näsaglan adamlar alaşsyz has gymmat narxdan bolsa-da derman almaga mejbur bolýarlar diýip marly ýaşaýjy gurrun berdi. Hojalyklarda gizlin derman satýan adamlardan ýazga derman sorap barýan adamlar gaty känlip ol sözüne goşdy. Azatlyk radiosy bu maglumatlar boýunça Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman senagaty ministrliginden kommentariýa alyp bilmedi. Munun olar ýanwaryň ortalaryna Azatlyk radiosynyň Lewap welaýatynyň habarçysy bu regionda ýarnamasy derman söwdegärleriniň rowaşlanýanlygyny, tapylgysyz dermanlaryň bahalarynyň ýokarlanýanlygyny habar berdi.